halk ıqbalyn ýadlaşdyran, arkadagly watandyr o wazlar sazlaşdyran, arkadagly watandyr bagşysyna bagşy diýen, ýagşysyna ýagşy diýen, halkyn bagta wesläp söýen, arkadagly watandyr Gıyız çıkar, ya oğul öyer, deserhana barın koyar, dutar, gıcaga can koyar, arkadagly watandyr öňe bedew badyn uran, ýaýlasyna cennet kuran, o wazlar sazlaşdyran, arkadagly watandyr Assalamu aleykum hormatly tomaşaçylar, gadyrly Aýdym Saz söýçiler we dinleýçiler. Biz gepleşigimiň başynda o wazlarymyzy sazlaşdyran, ıqballar sazlaşdyran, göwünler sazlaşdyran, bize ähli wabatda görelli bolup duran, mektep bolup duran, halifa bolup duran ustadymyz Eziz arkadamyza ak yüregimizden alkyş aýdýar. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan beýgi işleri elmidama uly rowaşlyklara weslensin. Mehriban arkadamyzyň saýatynda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny ile ajaýyp elimizi, Türkmen halkymyzy gowunlar, bagtly günler, toýly günler ýar bolsun. Mehriban ile şer hormatly tomaşaçylar, Eziz arkadamyza ak yüregimizden çykýan şeýle alkyşly arzuwlarymyz bilen gahrman arkadamyzyň ilhamyndan dören gaýtalanmajak şeýle kämil eserler bilen gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owazy teleýaýlymyzyň şeýle de Eziz arkadamyzyň tagallasy bilen paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat medeni diýen jalşy merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän o wazlar sazlaşanatly getmişigimiň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban ýeşler hormatly tomaşaçylar, gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen biz Türkmen owazy teleýaýlymyna taýýarlan size hödürlenýän o wazlar sazlaşanatly getmişigimiň eýem bir näçe sanlaryny bir halifa aýdymçylarymyzyň, döwürdeş aýdymçylarymyzyň, ýurdumyzda tanalýan meşhur estrada ýyldızlarymyzyň ýerine ýetirmegini owadan aýdymlary her hepdäniň diýiş güni o wazlar sazlaşanatly getmişigimiň üstü bilen size ýetirýär ýöne bugun o wazlar sazlaşanatly getmişigimiň şu günkü sanyny ýürüýte bir kalplara singen şeýle bir owadan halifalarymyzyň dörejligine degişli bir näçe saz eserleri bilen sizin aran köňülleriňiziň armasyny ýetirer, size şu owadan sazlarymyz bilen lezzet berer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen owazy teleýaýlymyny o wazlar sazlaşanatly gepleşigimizde tomaşa etmekle dowam edin. Bugünkü gepleşigimizde gatnaşyp ustad halifalarymyzy, şu günkü gepleşigimizden hormatly mihmanlaryny sahnamyza çağırmadan öňürtü, olar siz bilen tanış etmeden öňürtü. Bugünkü gepleşigimizde gatnaşýan zihni sazanlarymyz bilen sizi gepleşigimizden başynda tanış etmek isleýär. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen täzeden dikeldilen güneş sazanlarlar topary bugün biziň gepleşigimizde gatnaşýan has dogry zihni kompozitor sazanlarymyzyň biri Atta Gurban Niýazow, şeýle de ýaş sazanlarymyzyň biri Bahram Annamammedow, şeýle de gitara sazguralyny bugün owadan sazlar size ýetirjek zihni sazanna dostlarymyz Yusuf Ismailow, şeýle de Igor Şemsov, şeýle de öz ömrüni Türkmen sunwatyna bagş eden ustad halifalarymyzyň biri Türkmenistanyň halk artisti Gurbanowyň perdendi zihni sazanna dostlarymyzyň biri Şemsil Haq Gurbanow bugün gepleşigimizde gatnaşýar. Mehriban ýeşler hormatly tomaşaçylar, ine şu görýän saz gurallaryňyzda özleriniň bir erk etmekligini, özleriniň döreden ajaýyp saz eserleri bilen size lezzet berjek. Bugünkü gepleşigimiziň hormatly mihmanlary Türkmenistanyň halk artistleri Hakberdi Allamuratov, şeýle de Hakberdi Hudaýberdi ifzahnamyda çağırýar. Halifalar gepleşigimizde hoş gördük. Hoş geldiňiz. Ýeriňize geçip bilersiňiz. Mehriban ýeşler hormatly tomaşaçylar, gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owazy teleýaýlymyna taýýarlanyp her hepdäniň ýegişenme güni size hödürlenýän o wazlar sazlaşanatly gepleşigimiň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Bugün gepleşigimiň bugünkü sanynyň üstü bilen elbetde size aýdymlar bilen näle
bir saz sunwatyna, türkmen sunwatyna öz ömrüni bagş eden Ustad Halipa Sadanlarymyz Türkmenistanyň halk artistleri Hakberdi Allamuradov şeýle-de Hakberdi Hudaýberdiýewiň ýerine ýetirmegine şeýle-de Gahrman Arkadamyň tagallaty bilen täzeden dikeldilen güneş topurynyň bilelikde ýerine ýetirmegine oňdan saatlar bilen kämil eserler bilen ajaýyp saatlar bilen size gepleşimden şuň sanyňyz bilen lezzet berer. Şoň üçin Halipalaň bir sunwata gelişi hakyny bir näçe gyzykly söhbetler eder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden türkmen owadyny o wadlar saýlaşynaty gepleşimde tomaş etmekligiňizde dowam edin. Halipalar, siz gepleşimde hoş gördük. Sağ olun. Hoş geldiňiz. Gepleşiňizde çağırdyňyz. Sağ olun. Ne gowy sadanlar bilen geldik. Güneş toporu bilen Kut Gahrman Arkadamyň täzeden dikeldip beren güneş toporu bilen ene öz atdaşym bilen şuň bizem mehmançylykda. Näme gowy saatlar getirdik. Çalar, soraglygyňyz bolsa jogap bereriz. Galanlarym şu dinleýje wagtla. Gahrman Arkadamyň öz halkyna bu zatlar hem peşkeş berilini gelip oy sadanlar gelsin çalpynlar her kime kuýuny görkezsinler. Şo manyda şolar ýaly edip ne Gahrman Arkadamyň bize giden beýik o işlemege şert törezip berdi Gahrman Arkadamyň. Ýöň bular ýaly zatlar ýokdy. Näme begenýän, goňýan, buýsanýan şu mahal biz şeýdip çağırmaklaryň öden biri begenlerde goňurdy, sebäpdiňde öňlerdiň bagşylar gelýärdi, aýdymçylar gelýär. Ýene Hakberdi söýdiňizden bölýän men hakykatdan hem şu owallar saýlaşynaty gepleşigime ýa bir 4 ýyldan köpräk wagt bolanlar bir 4-nji mögtüme başladyk. Şu geçen ýyllaryň içinde bir sadanlar bilen gepleşik taýýarlamanyk. Ene owallar saýlaşynaty gepleşigimde ilkinji siz bilen bir Halipa sadanlar bilen güneş sadanlar topar bilen bilelikde bir sadyň lezzetini, sadyň jadysyny dinleýijilere ýetirmek üçin siz bilen gepleşik taýýarladyk. Şu getiren durly sad gurallarynızda bugun bilelikde aýratýanlykda bir ýigitler bilen goşulyşyp bir joşgyny saatlar dinleýijilere ýetirer. Söhbetimiz dowam ediberelim. Ben aýtjagymy Begmurat aýtdyň, dogrudan men şonu aýtjak bolýardym. Şu gepleşiklerde men bagşylarym görýär, dekinlerim görýär, täzeden täze ýüzlerim görýär. Elbetde bu zatlar Gahrman Arkadamyň açyp beren türkmen owa tele ýaýlymynyň täsiri, owa radio ýaýlymynyň täsiri. Sebäpdiňde görýän bu zatlar ýene ýankydaş zehini yüze çıkarmak üçün elbette bu zatlarda bizim Türkmenistanımızda başka da şertler var. Altın asır bäýatleşigi, sportdan peýdalan Gahrman Arkadamyň bize şol ýaly şertler bermegi tüýsürügümden Gahrman Arkadamyň janynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elmidama rowaj almagyny tüýsürügümden dileg edýän. Gahrman Arkadamyň elmidama bellek geçýär türkmeniň asly halal bolmagyny, halal ýaşamalygyny, odama Gahrman Arkadamyň aýdýa, Gahrman Arkadamyň şu biziň ata-babalarymyzyň gelýän ýollaryny ýöredýär. Sebäbi türkmen öz bir agraslygy, milliligi, türkmeniň halysy bar, bedawaty bar, alawaýy bar. Şu zatlar biziň türkmeniň milliligi, aňyrdan gelýän millilik. Ine bu zatlary Gahrman Arkadamyň bütün dünýä çykardy şu zatlary. Halymyzy, atymyzy, ýylla at görmäge näçe adamlar gelýär. Alawaýymyzy görmäge, halymyzy görmäge. Elbetde bu zatlar biziň türkmenligimizi, türkmen dowlanlygymyzy begenlerге buýsandyrýar. Ýene bir ýola Gahrman Arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan işleri elmidama rowaj alsyn. Şuna atdaşym, kardeşim aýtdy. Begmurat gepleşiginde fiýlap çağırganda köpüp taýýardyna ýa sadan hökümne, kompozitör hökümne çağırdım. Bu ullu kamry jogap bersilik barada. Hormat arkadaşymyň nazaryna hiç orada tow geçen hafta. Görýän bilen çeken Ähmedi bilen atdaşym taýýar getirdi. Aýdymçylar çağırýardy. Gepleşiňizi halk süýüp görýär, dinleýär. Hormat arkadaşym biri edýän harpasyny bizine başymyz göýe diýerdi. Sadan hökümne çağırdyňyz. Elbetde bir arkadaşlar manna şeýle bolýar. Debe ýaşly bir ýazatlar görümde ne omur aňyrsyny ulukan many ýetirdi. Sadan orta öz döwrüni wagt edýärdi misal üçin. Biz şu arkadaşlar döwrde şu zatlara ýetdik. Şonda köp faworny aýdýar. Arkadaşymyz tunut we bizim baş halifamyz göreldi.
eserleri bizi gollanma, özünün aydınlarını, Kerim Durdan aydınlarını bilelikte yerine getirmeyi, 10 yaş olatlar. Elbette bunun arasında ulukyan jogapkärçiligi var. Şu gepleşi çağıranda meni ýa bir topar özümde arzuw öğretti. Sebäbi arzuw bilen hasıl bolýan zamanatny ýaşaýatlar. Arkadaky döwre gepleşimiň dowamyny men aýratynam durup geçsek. Sebäbi bizim dörejligimizde aýratyn orun alýany. Durul fawrulum bilen hormat arkadakyň gelip beren güneş toporu bilen geldik gepleşimde. Elbette şu gepleşik bir yeni bir täze ilhamlar berer. Şeýle mümkinçilikleri hormat arkadakyny dörep berýär. Baş halifamdy köp sag bolsun aýdym. Hormat arkadakyny beren taş aman olsun dünýä ähmetli işleri ilm damy rowaslyklary etlen. Köp sag bolun, halipalar arzuwlaryňyz hasyl bolsun, şeýle bolsun. Biz hakykatdan hem halipalar hem medeniýetiniň diýişgärler hem türkmen halkymyz hem şu döwrü bize peşkeş beren mehriban arkadamyzyň bir önemli ödäp, şu döwrüň gadyryny bilip, gahrman arkadamyzyň bize döredýän mümkinçiliklerini bir hemmämiz agdy birlikde peýdalanyp bir gahrman arkadamyzyň bize bildirýän önemli bir sunwatdaky aýdymlarymyz, saat eserlerimiz bilen, dörejilikli zähmetimiz bilen mehriban arkadamyzyň önemli ödemek her birimize miýesser etsin. Indi nesip bolsa gepleşiň dowamyny bir siziň dörejiligiňizde has bir meşhur saatlar dinleýijilere ýetirers. Ýöne saatlara geçmeden öňürti halipalar biz üçin dinleýijiler üçin siziň bir ýaşlyk ýyllaryňyz sunwata gelmekligiňiz hakynda söhbet edäýin. Öýden bir şu mehriban arkadamyzyň saýasynda şu berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne bir dörejiligiňizde täzelikler hakynda döredýän bir täze saat eserleriňiz hakynda öňüňize goýan maksatlaryňyz hakynda bir gysgaçyk ilka özüňiz hakynda maglumat berdiňiz, soňra bir bunlar dörejilikdäki täzelikler hakynda söhbet edäýin. Akberda Ýaşlyk dilinde çağılık täňi biz çağı. Mektebe gitmeden öň mektebe gidenden onuň bu goýun makyşyň, düýe wakyşyň çöli görmek, onuň bir mallaň ýygynda gezmek. Bu zatlar elbetde şu hasam şu sunwada da şoň beýik täsiri bar diýip men hazır edýän owan. Urnaga gatnap, ondan soň bärik gelip ine atda şu bilen tanışyp, şu 75-nji ýylda o Aşgabatda geleňizde ilkinji tanışan kärdeşiňiz Ataşyň Hakberdagydymy? Ataş bilen tanışdym men o. Ondan galan oglanlar bilen soň ýoş tanışyp bular omal ýörüşe saçyk mektebinde okuýardylar. Sonra hareketmede gelýärdiler. Görüşýärdik. Şeýdi bilen tüýjü gatnaşyp ýörüş. Düşünükli. Näder bir Hakberdi Hudaýberdiýew halipa siziň bir sunwatdaky bir ýaşlyk ýyllaryňyz, çağalyk ýyllaryňyz hakynda gysgaçyk bir maglumat berdiňiz, söhbet edeliň. Soňra bir ilkinji bir toýa çykan günleriňiz, ilkinji bir aýdymçy bilen bir halkyň öňünde toýlarda, bayramlarda hyzmat edip saat çalan pursatlaryňyz ýatlar. Söňe ilk bir siziň bir çağalyk ýyllaryňyz aýdym saat älimine gelişiňiz hakynda söhbet edeliň. Maşgaramyz uly 9 oglan 2 amgy. Tüwelemi. İlkinji nowatda çağ behimni enata duýýarda. Men köp dogandyrma aýtdym. Şu ýytallansa diýip salyp aýdym aýdýarken bizkä. O. Onuň hakam men uşumy duýup Maýkulywadyň Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýanyna ýürüti taşyp mektep bardy. Şoň 3 dogany bolup getirdi agamy. Ondan biz aýdym aýtdyk, haçalyk uşumy bardylar, ukuwallar diýip. Halipa moğolunlarda tälim aldyk. Men özümün bir bagtladym hata edýän okan ýorum Türkmenistanyň halk artisti Nurhan Mamedov eline okumak niýet etdim. Nurhan Mamedov Taçylyk mektebinde. Taçylyk mektepde. Çyraçykda ýöne Halipa Nurhan Mamedov esasy ünlänýärdi bide millilik. Şu öz halkymyzyň milli fagmyly dünýä çykýanyny ünlüdür. Memrat Ataş bilen taçylyk berýär. Onu bir bilelikde bu saatlar biz dinler, soňra ýörüýte bir gepleşigimizi dinleýijilerimizden gelen sowallar esasında söhbetde şu arkaly dowam edibererse, onu mehriban ýylyşlar formatda müşaşlar gelin gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen täzeden dikeldilen güneş sadanlarlar toporunyň ýerine ýetirmegine şeýle-de gepleşigimiziň hormatly mihmanlary, halipalar, Türkmenistanyň halk artistleri Hakberdi Hudaýberdiýewiň şeýle-de Hakberdi Allamradowyň bilelikde ýerine ýetirmegine ajaýyp saatlardan bölekleri diňsalaly.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmen Wagtly ýaýlymyna taýýarlap size hödürlenýän o wagtlar saýlaşanatly gepleşigimizi biz dowam edýäs. Halipalar ýanky ýerine ýetirip beren bir joşuny saýlaňyz üçin biz hoşallygymyzy bildirýäs. Bir döwürde halipalaryňyň dörejiliğine degişli bir näçe saatlardan bölekleri ýerine ýetirip berdiňiz. Häzir gepleşigiň dowamyny bir hatam bir milli saatlarymyzdan, hatam bir depkini güýçlü joşuny saatlardan nesip bolsa dinleýjilere ýetirer. Ne bir gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edelim. Özüňiz bilýänsiňiz Gahrman arkadaşymyz ne ýaňy ýakyny özüniň bir zähmet ruhsadyny bolýan günlerini türkmen halkynyň köp asarlyk däp desturlaryny eýerip Gahrman arkadaşymyz özüniň bir täze kitabyny tamamlap neşre berdi. Gahrman arkadaşymyzyň paýhasyndan dören türkmeniň döwletçilik ýörelgi saatly diýen ajaýyp täze kitap eseri jemi 10 bölümden ibaret. Şol Gahrman arkadaşymyzyň kitap eserini umumyň bir atawaba gelýän bir biziň däp desturlarymyz barda. Türkmençilik diýdi, watana bolan söýgü, halallyk, insaplyk, döwletçilik, mihmansöýerlik, umumyň bir türkmene mahsus ähli hukuklyk häsiýetler hakyny bir şu kitapda Gahrman arkadaşymyz bir giňişleýin gurrun merýä türkmençilik adamkärçilikleri bir şol Gahrman arkadaşymyzyň kitap eserini ýerşargaç bolup geçýär. Elbetde sizem halipalar Gahrman arkadaşymyzyň döredýän her bir täze eseriniň isle kitap eseri bolsun, aýdym eseri bolsun, saat eseri bolsun, Mehriban arkadaşymyzyň täze döredýän eserleriniň ilkinji dinleýijiler siz bolýaňyz. Elbetde Gahrman arkadaşymyz ýa-ni özüňiz sözüňizde de bellediniz bize ähli wagtda görelli mektep, halipa, ustad bolup dur. Ýa-ni arkadaşymyzyň döredýän bu ajaýyp eserler bolsa biziň her birimiziň alhamyzy joşdurýar. Ne söhbetimizi şular dogrusynda dowam edelim haklarda. Hormatly arkadaşymyz, görýän özüňizden bellediniz. Türkmen mukaddesliklerini ünlüye. Olam eserine de, zamanına da, aydımına da, yüzünün nuruna da düýýär tabi. Yani doğru elediniz biz şu ilkinci dinleýijileri. Şu Bagtyar zamana, Bagtyar sununy işgärleri. Täbi hormatly arkadaşymyz özü görelli bolup durýar. Bütün dünýä Türkmeniň mukaddesliklerini ýaýmany bize mümkinçilik töredýär. Şoň üçin hormatly arkadaşymyň eserlerini okamyzy bize ilham berýär. Elbette yine de aýratyn belirjek adam hormatly arkadaşymyz şu prezident yetiştirmekde, şähert yetiştirmekde görelli. Kerimjanyň saallary, aýdymlary elbette hormatly arkadaşymyň gönlüne şäherdi. Şu mukaddeslikler eserine duýulýar şol. Beýimrat hormatly arkadaşymyň agtygy Kerim'in bir döwür duýmagy, şu mukaddeslikleri duýmagy, aýdymda milliligi duýmagy, bedewadyny duýmagy, umman aýtsan arkadaky ýyllaryň bagtly ýaşlary. Ine hormatly arkadaşymyzyň agtygy Kerim barada aýdymyzda bizene buýsanýar. Islenlik halipa öz dowamyny görýär-de şäherdinden. Ine gyswatyň içinde ustad bolup, kompozitor bolup, öz uğru we öz sazlary bar. Hormatly arkadaşymyzyň öz agtygy gyswatyň içinde ustad sazany, kompozitor bolup. Döredýän eserlerini bilýär biz. Meşhur bolýar. On akkynlygy, milliligi, owadanlygy, döwür duýmagy. Olam hut hormatly arkadaşymyzyň ýanyna bolup, aýdymlaryny dinläp, İngilizcem görem Türkmeniň tebigatyny, Bagtyar zamanany şu döwrüň täze sesleri bolýar. Duýup ýa-da. Şonu duýup ýa-da hormatly arkadaşym hut öz terbiyesini aldy täze. Özüm Kerimjanyny Gahrman arkadaşymyzyň sunuwadyny görýär. Hemen zehinini görýär. Sebäbi Gahrman arkadaşymyz şeýle terbiýeläpdir-de. Kerimjan görýän şu saz bilen sunuwat bilen gidip şumal soňky ýazan eseri doğrudan ama hatam täsir etdi. Sebäpdiňde şu taýda şu dünýäwi sazlar we da ýa sesler, şu ýylla üýtgeýän sesler bolýar dünýäwi. Ýa şu sesleri gitdiçe şumal bir saz gural bolsa ertesi başga saz gural çykýar. Diýjek bolýam köpelip şu senetlerden, şu sazlardan, şu seslerden alyp Gahrman arkadaşymyz toýlanyny şonu Kerimjan meniň ülkem bilen toý waspyny çaldy. Ana şonu men bir ünsören adym. Hem millilik var, hem häzirki döwrüň akymy var, hem gelejekki akymym var. Şuda görýän, ýene de orada aýtmaly, eser şu ýerine ýetirýän, diňe eser çalmakda hormatly arkadaşym öz aýdymlaryny
Kerim taalaryny yüzünün nuruyla bermek, tahna medeniyeti yani şu duyguyu berýär. Kerim şoňa şeýle üstünlükli çemeleşipdir de. Kerimjan'la näçe zehinliýsen ma Kerimjan birem dilem köp bilýän. Dünýäsiň oduna düşünmek üçin, köp zatlar etmek üçin elbetde dilem bilmeli. Muny gahrman arkadaşymyz şu ýurt başlygyny saýlanandan bäri gahrman arkadaşymyz ýaşlary bilýän näme edip berdi. Dil giden mektep açıp berdi. Bu zatlar begenler ya boýsanlar ya şu dil öwrenýän çağajyklan enatalar bilýän näl begenýär boýsanýar. Men özümde bolup geçen zatlar men soň aýdaryn dil bilmän näl közenendigmi. Elbetde Kerimjan köp diller bilýär. Ana şu dil bilmeň özü, ene senet getiräýän nedeni şu maňa getirdi men körüm bilemem. Diline düşünmesen. Şu dil şu passwordyn açmaly şu senedin. Şu passwordyn açanda şu näme ýazylgy, näme goýulgy sebäp bol çalanna Kerimjan şu aýagyna seretdim on aýaklarym basabam sağlar bezek durda üýt göçketler. Elbetde şonu zatlygy yeten Kerimjan. Entegem o zatda köp taýy eder bu Kerim. Sebäbi şu sesler çalan seslerini görýän, öz açalýan seslerini. Men ýaşlykda özüm boýnuma alýan şular ýalak zatlar başaramak hiç şu on goloýundan barabam bilmedim men şular ýalak. Evet, şu sağın Zehinliýär o. sağın aydından tapawutlary berýär. Şu ýanky sanak geçen öwrenen zatlaryny sağyna beýan edýär, şonu duýup bolýar. Sebäbi şu gowy almasan, gowy bilim almasan ýa-da ýiti zehinin olmasa, halipaň hormatly arkadaşym diýär, halipaň bolsa şu zatlar bolýar. Biz buýsanýar. Şu döwrewap eser döretmekde ýaşlar döwrü duýýar, o duýýarlar. Şoň üçin gowanýar. Kerimjany ilk bilen gutlaýan Türkmeniň altyn asyr bäsleşiniň ýeňjisi boldy Kerimjan, oňa münasip. Ýöne şonunam uly zatlara da münasip. Men şoň üçin Kerimjan janynyň sag bolmagyny şeýle perdendi, şägirdi ýetişdiren biziň baş halipamyz, gahrman arkadaşymyzyň hem janynyň sag bolmagyny tüýsürümden arzu edýän. Benim attaşım aýdýany goşulýan bu ýytyny aýdýan. Kerimjan şaher paý gutly bolsun. Kerimjan behini mana nagram hasýet bolsun. Dörüzlikdäki ýiti behin joşup dursun. Gelecekde dörüçek saatları dünýä ýaňsalsyn. Hormatly arkadaşymyz da şeýle şäherdi ýetişdiren üçin köp sag bolsa, ýa täze ýyldy döredi dowamly bolsun ýa-da türkmenne. Bizim bu ýytyny hormatly arkadaşymyz köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadaşymyz belent başı aman bolsun. Kerimjanyň ünlükli dörüçekde sağlary türkmeniň ýüzüni dünýä tanatsyn. Şeýle bolsun, köp sag bolun, halipalar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gahrman arkadaşymyzyň agtygy, şägirdi, Türkmen sunnatyny täze parlak ýyldız bolup duran Kerim Berdimuhammedowyň dörüjülükdäki gadamlary batly bolsun, zehini daş ýaryp dursun. Şu dörüjülükdäki syýlaglar, serpaýlarynyň hem höwri köp bolup geljekde bir özüniň erjelligi bilen, ýiti zehini bilen döretjek, bir gaýtalanmajak kämil eserlerem bütün dünýäni haýrana goýup, bütün dünýäde ýaňsalyp durmagyny tüýsüremizden arzuwlaýar. Bir fursat ýadyma düşdi-de, şumal gahrman arkadaşymyz bilen Kerimjan iki bolup täze sag wurallarda ýa-ni o taýda Roland dep sag wuralan martda men gördüm-de şeýlerak näme. Hemen beýleki sag wurallar bar. Şunu iki bolup gedekleşip şeýle çaldylar-da. Agzyma çykalym-da, dogrymy aýdyn. Özüm şu taýda gahrman arkadaşymyzam üýtgeş kakuýa şeý dişdirip bir zatlar edýär bolýan üýtgeýär. Şeýle bir effektler berýärler. Ýani ol effektleri men hälki diýenim bolýar. Men şonu men aýdy bilem hakda şoňlarda boýnuma alýanna. Täze ýanky şu dil bilmeli bu taýdan umum aýdylanna ýene şo bolýar. Şolong şu zihin bolýar, şu iki bol gedekleşip paýlaşyp şeýle çaldylar. Şonda Kerimjan bir elini şeýdip bir depinle sesini şeýle bir saat bir Üýtgeş kakuw etdi. Da. Şo şey duran yerimden şey giň galayt. Ol kakuwyň özü häl gaýtışmaýarak dünýäň kakuwlar. Ol her bir saatdan oňur başarjak zatlaram däl. Ol diýen diýenim, şol täze bir sesler. Elbetde men şo taýda her kim özüne gerek zatyn demedýär. Men şol halipamyň, ýa-ni arkadaşymyň agtyja bilen çalan nemesini men özümden onda men şolarda seredip özüme gerek sesleri men şolardan aldym. Maňa şu seslere gerek boljak aýdyp öz içime ýa-ni nemetdim. Onu benim döreden bolýan ýarym bir zatlar. Ana şonu şu sesler ulanmagyma gerek bolýar şular. Bir de şu çykyşlary Kerimjan bilen gahrman arkadaşymyň çykyşlary bir de täzelikleri urudýar, täzelikler ümit berýär bizi. Ana şu seslerden, benim şu seslerden ilham alıp şu özüm düzsem, şu seslerden benim goýaýsam diýip men arzu edip men geldim şonu öýe gelemde. Dogrymy aýdyn.
ütköşük sesler, o sesleri atmak üçün bilýän köp zatlar yine halka içmeli dinlemeli bolýar, kompýutery düşünmeli bolýar, dil bilmeli bolýar. O zatlar näme ondan soň üçin bize Kahraman arkadaşımız Kerimcan sağ olsun. Şu zatlar bize öwretdi bize. Ne şeyle çalmaly şeyle yankı itergi berdi bize. Umudumuz şeyle ösmek üçün arkadaşımız Kerimcan'ı kompozitör etip yetiştirdi. Biz üçün elbette bu onurcu fırsatlar. Şu arkadaşımızın her çıkışı biz için bayramçılık, sunmak bayramçılık oluyor. Mektep görüllü. Yine şu täze bu toğusunda hormatly arkadaşımız Tunut medeni ilişkilerin bir taşan başına jemleýär. Yine geçen yıl misalını aytsam, erkin dörecilik davarasında bir gül deste saat çalırlar. Şu milli sağlamlığı bir gül deste edip döwrova fesler bilen, odan heňler bilen täzeçe erini ýetirdi hormatly arkadaşym. Meni şonu atdy, şu ilhamlanyp bir şolar eser döremäge meni ilham döretdi. Häzir men bir eser ýetirip hormatly arkadaşymga alkyş hökmüni. Onu bu saatlar bidadir sizin yerine yetirmeňizde o wagtlar saatlaşyny atly gepleşmede dinler, soňra gepleşmede ýene-de söhbetleşip arkaly dowam eder. Mehriban ilişkiler hormatly tomaşaçylar Türkmen wagty ile ýaýlymyny o wagtlar saatlaşyny atly gepleşmede tomaşa etmekliňizde dowam eder.
Mehriban ileşer, hormatly tamaşaçylar, biz owalar sağlaşan atly gepleşigimiz dowam edýäs. Halipalar ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp saatlaryňyz üçin hoşallygymy bildirýäs. Indi gepleşigimiz söhbetde şu arkaly dowam edelim. Size sowal şeýle. Aýdym sadyň adamyň terbiýesine ähmiýeti barmy? Adamy sunnet bilen terbiýelep bolýarmy? Onsoň bir hemmämiz bilýäs, siz bir türkmen sunnetyna öz ömrüni bagş eden ägirt halipalarymyz bilen şolong ýanyny bolup bir saat çalmak bagtyna münasip bolan sadanlar, insanlar. Ne bir elbetde halkymyzda siziň döwürdeş bir halipalarymyz bar da Türkmenistanyň halk artisti Atabaý Çargulyýew, Öwedeli Tekaýew, Türkmenistanyň at gazananyň artisti Nuriýat Toqqaýew, Türkmenistanyň halk artisti Anyberdi Attanow bilen döwürdeş bolup şolar bilen bir halkymyzda bir toýlarda, bayramlarda bir näçe aýdymlary, saatlary ýerine ýetirip halkyň hyzmatynda bolan insanlar diýip biz sizi tanaýas. Indi bir döwürdeş bagşylaryňyzyň bir elbetde halkymyz sunnaty bilen tanyş ýöne bir şol halipalaryň bir gowgul hyýasatları hakynda bir söhbet edäýlim. Umuman aýdym saz bilen adam terbiýelep bolýarmy? Elbette ene ata ilki bilen terbiýe berýär-de, çağırykdan maşgallar. Şu eneň hudusyndan, eneň owazyndan sallançakda yatan çağı Terbiýe alyp başlaýar. Onun terbiýe alyp başlaýar. Sebäpdiňde eneň hudusy ýalyk hiç ýerde olar ýalyk hudy eşitmerdiňizem eşitmem bolmaýar. Sebäbi gudrat da ol. Şu gudraty ene öz bagş edýär-de çağatyna. Ana şondan owazlar bilen men düşünýüm, şondan ululup elbette soňundan dünýä düşünüp adam bir gynananyny, begenenini elbette aýdym saz ata-babalardan gelýän eken öňden şolar ýalyk bir toý tomaşalardy. Her kim öz ýüregine göre aýdym sazlary, ýanky aýdymlary haýyş edip aýtdyrýan ekenler. Ol aýtdyrmagynyň sebäbi adam bolýarmy-da, begençlem bolup bolanat. Käýärm gaýgyly urlarym bolýar. Dijek bolýan adam elbette biziň aňardan gelýän biziň bagş sadanlygymyzdan getirilen halk aýdymlary edip terbiýe berýän halk aýdymlary aýdylyp gelinýär. Şu mahallaçynny biziň şo bagşlanmaz şol ata-babalardan şonu getirip şol emedýä-de näýilek bolmaly. Şonu aýdymyň üstü bilen sebäpdiňde beň berde başga bir zat bar. Ýön aýdanyň bir zatda çaga. Emma şonu aýdym bilen aýdyp ýerine ýetirdiň. Şonu ýat tutýar, çalt ýat tutup bolýar. Ol men öz düşünjümde şo oşgom bolanda şonu bir aýdym sade uğrap näçseň çaga çaltalýar da. Men öz düşünjüm şeýle. Elbette terbiýelep bolýar aýdym saz bilen. Men olam galy berdi ýanky hudy terbiýelýär. Benim ýaşlygymyň bir türkmen sunnatyny ägir uly işlerden halipalar bilen şol ýanyna sağlanar etmek meýser etdi-de. Olardan özüňizem aýtdy. Anyberdi Attanow, Öwedeli Tekaýew, Nuriýat Toqqaýew, Atabaý Çargulyýew. Bir täsiri bardy terbiýelemekde-de medeniýetiň sunnatyň. Birinciden olar bizim nusxo şahyrlymyň sözlerini aýdym aýdýardylar. Matumul atamyň, mätäjiň, umman şu nusxo şahyrlymyň şu halka edýän täsir, halka ýakynlygy bilen, millilik bilen. Halipamny esasy zehini açmakda ynymda bizine şu ýanyny atdyş bilen ýa halipalaryň ýanyna tatsalyk. Taýdan başga biz olardan ideallyk, terbiýelik, we halkyň içinde damy görelli, pesbäli, türkmene mahsus häsiýetler de bagşlaýan adamlar şu bagşyň hereketine, aýdym aýtışyna, özüne alyp barşyna hemme adyna tiýin edýär-de. Biz şu mektebe geçdik, sebäbi dijek bolýan adam olar umman. Biziň gahryman arkadaşymyz dostluk köpürlerini kurup berdi. Ene şu dostluk köpürleri bilen biziň sazlarymyz gahryman arkadaşymyzyň döreden eserleri dünýä ýaňsally. Onu özümüz bilýäs, görýäsem, eşitýäsem gahryman arkadaşymyz türkmen sunnatyny sarpa goýanlygy üçin gahryman arkadaşymyz şu Azatbege Türkmenistanyň at gazananyň artisti adyny nakdy. Polat Bilgulowluny gahryman arkadaşymyz Türkmenistanyň halk artisti adyny nakdy, adyny berdi. Bu zatlar elbette biz bu gonurýa, boýsundurýar. Emrah Ustady ýene bir zat ýatdyk. Garagym diýen aýdym. Hormatly arkadaşymyz täzeden ömrü berdi. Bizim türkmenimizde bu sanatda şolay diňle. Gahryman arkadaşymyz bütün şu sunnaty işgärlerini öňkü geçen hemme halipalara tirtegine gallyrdy. Ol gaty uly zat, ol uly iş ol. Sebäpdiňde men şolaň
maşgalalarynyň begenjiniň goňjyny aýtjak bolýan şägi ýok. Ine Kur'an'da davaşa men özüm menem bilýän ony Meňem halim olsa o şeýle bir begenip çağalar şeýler goňny çary kimi men berlenine men şol bardım menem atlar berlenine. Elbetde men ya agdasaň bulan hemmesini gahrman arkadagymyz şolary hemmesini tirsegine galdyrdy. Ony elbetde bir begenlerji, buýsundyrjy pursatlar bolatlar. Mehriban ýylyşlar, hormatly müşahirsler, gelin ine gepleşigimiň hormatly mihmanlary, halipalar, Türkmenistanyň halk artistleri Hakberdi Hudaýberdiýewiň, şeýle de Hakberdi Alla Muradowyň bilelikde ýerine ýetirmegini ajaýyp faýdalardan böleklere diň salaly.
Mehriban ýyleşer hormatly müşahiçler, owallar sağlaşyny atly gepleşigimizde ine köýne sözler atly sahypamyzda dowam edýäs. Halipalar, siz owallar sağlaşyny atly gepleşigimizde ilkinji tapar gatnaşýaňyz köýne sözler atly sahypamyzyň gysgadyk bir mazmuny bilen sizi tanıştyrmak isleýän. Elbetde hemmemiz şaýat bolýanlar, gahrman arkadamyz özüniň her bir çykyşlaryna da belleýär. Gadymdan gelýän köýne sözleriniň manysyna çuň düşünmeli. Şol sözleri bir ýaşlaryň arasyny ulanşyga girdimeli, mehriban arkadamyz özüniň her çykyşyny belleýär. Bizem gahrman arkadamyzyň şu tabşyryklaryny eýerip, owallar sağlaşyny atly gepleşigimizde köýne sözler atly sahypany giyirdik. Köýne sözler atly sahypamyzyň esasy maksady bir toýlarda, bayramlarda bir mawsumlar tamamyň sözlerini, nusxu şahirlerimizin sözlerini, türkmen halk aýdymlaryny gabat gelýän gadymy türkmen sözlerine gabat gelmek bolýar. Ana şol sözleriň manysyna çuň düşünmek maksady bilen nädir aýdymlardan bir sözi size getirir. Hoşuňyz bilen ol beriljek sowalyň 4 jogaby bolar. 4 jogabyň içinde de bir jogap dogry jogap. Indi sizden bir bäsleş hökümini öz araňyzda öz pikiriňiz bilen dogry jogaplar tapmagy synanşarsyňyz. Mehriban ýyleşer hormatly müşahiçler, biz owallar sağlaşyny atly gepleşigimizde köýne sözler atly sahypamyzda dowam edýäs. Halipalar taýinmi? Şert düşnükli. Ona başladyk. Ilkinji sowalymyz Nedide sözü näme manyny anladýar? Elbetde özüňiz bilýänsiňiz, biziň nusxu şahirlerimizin biri Keminen sözlerini dören Oğulbek diýen ajaýyp aýdym bar, meşhur aýdym. Şol aýdymda basgadym diýdäm üstüne ýar basan aýajyklaryňdan, goýun sagmagy çykanda çöör basan aýajyklaryňdan ýa-ni şu bentde gabat gelýän diýde sözü näme manyny anladýar? Ne jogaplar? El gol, göz garak, baş kelle, ýol ýody. Şu 4 jogabyň içinde biri dogry. Diýde sözü näme manyny anladýar? Göz diýemi? Göz garak gowy. Men pikirimçe göz bolýar. Göz garak diýen Göz jogap. garapsa. Hakberda siz Benim şonda durýan. şonu durýan. Diýde sözü göz garak diýen manyny anladýar diýip jogap berýär. Menen şonu durýan. Soňky jogabym şomy? Mümkin hakberda gaň saýlan jogaby näme dogrydyr? Yok, ondan öňe diýden diýdi. Görüş, olam görüşüm bu. Diýde göz garak diýen manyny anladýar diýjek bolýan. Soňky jogabym şomy? Men käşus. Hakberda siz Ay aşağı kıynalayla yol yolda. ya diýde sözü bilen Yol yoldan tapawdy sözüne. tapawdylar. Gel olam diýjem. Yo şo bolýar, şo garak, şo bolýar. Göz garak ha. Ýalňyşam Men bolsa. käşuslyada. Ýalňyşlaryň bile ýalňyş geldi. Ay ola ýalňyşdyran bilýär. Bile yerlik. Bile de gaýdar. Onda mehriban ýyleşer halipalar diýde sözü näme manyny anladýar diýen sowalmyda göz garak diýip jogap berdiler. Jogap dogrymy? Jogap dogry. Ilkinji sowalmyda bilmekde başardyňyz, dogry jogabyny tapmakda başardyňyz. Indi biziň inniki berjek sowalymyz zerre sözü näme manyny anladýar? Mehrimanlaryň ýar diýen ajaýyp aýdym bar, mätäjiň sözlerini. Şol aýdymda şeýle bent bar. Aşyk bolan magşuk raýyny ýykmaz, senden özüge kişi nädimi çekmez. Ölse mätäjiden ikilik çykmaz, tapylmaz sözümde zerre ýalanýar diýär. Şu goşguda gabat gelýän zerre sözü näme manyny anladýar? Jogaplar hiç wagt, hiç açan bir ýeke hergiz bir zadyň iň kiçijik bölegi sähelçi. Men üçin hergiz. Hergiz. Zerre sözü hergiz diýen manyny anladýar. Menen şeýle duýýan, kirdi. Hergiz. Bir zaman näme ýaşaýsan? Bir zadyň iň kiçijik bölegi sähelçi. Zerre sözü näme manyny anladýar? Şo bolanyň en kiçik bölük, bir zatyn bölügi. Onu jogaplar ýetgetdi. Zerre başga zatda. Onu bolýar. Ni ädir jogaplar saýlalyň. Hakberda siziň jogabyňyz Ýanky şo. Nergiz diýer. ýa hergiz. Nergiz. Siziň saýlan jogabyňyzdan bir zadyň iň kiçijik bölegi sähelçi. Zerre diýen söziň manysy şo sözi anladýar diýip şo jogap saýlaýan. Bir zadyň Ýeke diýen duraýyn. siz onu bir ýeke diýen. Siz hakberda
wagtyny çäkli. Korkuyamam da. Ay ben şu aşağı bolya oturdum o aşağı. Bir dadym en kiçik bölük sähelçe diýen jogap saýla. Değil. Yo, men jogap bilýän ýöne siziň pikiriňiz bilmeklik gyzykla. Ýalňyşyňda da ziýan ýok. Bir zerre ýalşydyr diýär, şon nimetjek bolýanna bolýan. Kiçik manyny berýär ka. Şu ýa bir zerre bar, o başga da ol zerre. Indi bolýar, soňky Jogap jogap. aşakda duraýar bolmasa. Akberda siz Ta. Yeni öwrüp koşany şu goşky. aşyk bolan magşuk raýyny ýykmaz. Senden özüge kişi nädimi çekmez. Ölse mätäjiden ikilik çykmaz, tapylmaz sözümde zerre ýalanýar diýär. Hiç Wagtla hiç açan bolýar o. Hiç wagt hiç açan. Jogabymyz şomy? Utornukly jogap şol. Mehriban ile şer hormatly müşahiçler, ne halipalar zerre sözü näme manyny aňladýar diýen sowalmyda hiç wagt hiç açan diýip jogap berdiler. Jogap utornukly jogap şomy? Jogap dogrum kap. Jogap ýalňyş. Zerre Zerre baha da. Zerre aýdy otyra, zerre ýalanýar diýär. Kiçijegimdi sehelçede sözümde ýalan bolmaz diýen manyny berýär. Bolýa, gynan malyň esasy indi şu köne sözler atly sahypamyzda zerre sözüniň näme many aňladýanlygyny düşündik gowy. Indiki sowalymyz näge han sözi, näme manyny aňladýar? Molla Nefesiň sözlerini dören ýadyma düşdi atly aýdymda şeýle bent bar. Näge han gederdim gulgul şönny, gulgun ýaňaklaryň ýadyma düşdi. Alma enarna gözüm düşönny, alma ýaňaklaryň ýadyma düşdi. Näge han sözi, näme manyny aňladýar? Jogaplar sebäp bilen, seher bilen, ýer bilen, duýdansyz tötänden ýalňyz. Men pikirimçe duýdansyz tötänden. Näge han? Näge handan gözüm düşdi, lebiň bilen diýişlerme diýip Muhammed Saparov'un bulaydym ýerine ýetirýär täjin sözlerini. Mene şu duýdansyz tötänden ýypataplar. Hak berdasyz? Ay işte hep bilirim. Ha? Pikirlenmän Yine o goku. Pikirlenmän. Ýoksa zerren men ýa nimetdim o şunu okarjyn. Onda başlaýar. Näge han gederdim gulgul şönny, gulgun ýaňaklaryň ýadyma düşdi. Alma enarna gözüm düşönny, alma ýaňaklaryň ýadyma düşdi. Bolan Nefesiň sözleri, aşk mulkunyň şahy, Bolan Nefesiň ýadyma düşdi. Seher bilen ýer bilen ýen jogap saýlaýan, şeýlemi? Hak berdasyz? Manysyny seljersem men şu duýdansyz tötänden kabul edýär. Näge handan gözüm düşdi? Ýer bilen, seher bilen gözüm düşdümi ýa duýdansyz? Duýdansyz. Neki yeni mümkün bolýar. Mümkin ýalňyş bolsa näme? Ýalňyşam bolsa duýdansyz bolýar. De tötäden ne? Gözüm düşýärdi. Onda başla jogap ütgäni. Jo men ka şol. Sizem. Mehriban ile şer hormatly müşahiçler, ne halipalar näge han sözi näme manyny aňladýar diýen sowalmyda duýdansyz tötänden diýip jogap berdiler. Jogap dogrum ha. Jogap dogry. Men ka oşýar. Ýol tapaw diýär, şol ýöne şonu berýär. Yo ýa-ni seher bilen ýer bilen Ay diýjek boldum da ýola bolanak. Pikirimi ýetgetdim diýem. Bolýar. Indi sowalymyz şamar sözi. Şamar sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar ýogyň, uzyň saç, gara, örüm, gur. Seýid Nazar Seýdiň sözlerini dören Timar Hatice atly aýdym bar. Bu aýdymy Ustad Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çargulyewam ýerine ýetirýär. Köp bagşylamy ýerine ýetirýär. Ne bir şu Timar Hatice atly aýdymda da şeýle bent bar. Gözüňe sürme ýaraşar, biline tirme ýaraşar. Saçyňa örme ýaraşar, saçlary şamar Hatice. Şamar sözi näme manyny aňladýar? Ýogyň, uzyň saç, gara, örüm, gur. Saçyňa örme ýaraşar, saçlary şamar Hatice. Ýogyň uzyň saç bolar. Saçlary şamar Hatice. Hakberda. Ýogyň uzyň saç. Saçlary şamar bolsa, gara ýakynrak Gara bolsa, ýakyn ýa ýogyň bolýar. uzyň saç bolýar.
Ya gur bolýarmy? Olurum ma olun näme çyk. Yani bel burada belini durmadı. Awa 4 jogapdan birini saýlamaly. Aýşe guru saýlaýyn. Ya ýogyň bir gara. Örüm. Men onu qarada durýan. Qarada durýan. Hap berdi siz. Yine bir ýa-da goşgyny okap bereýin. Gözüňe sürme yaraşar. Biýliňe tirme yaraşar. Saçyňa örme yaraşar. Saçlar şamar Ama hatice. renk qarada gurrun edi. Mena qara diýen. Saçları şamar hatice. Hap berdi sizin jogaňyz. Ay bu şu ýogyň uzun saçlary. Onu ýogyň uzun saç diýen jogap siz saýlaýaňyz, siz hem qara diýen jogap saýlaýaňyz. Jogap dogry mı mehriban tomaşaçylar? Jogap dogry, ýogyň uzun saç diýen manyny aňlady. Indiki sowalymyza geçeli. Indiki sowalymyz rak sözi näme manyny aňlady? Zeliliň sözlerine dören başda bellidir atly aýdymda rak sözi gabat gelýär. Şol aýdymyň bir wendini rak sözi şeýle gabat gelýär. İllen rak çöl ülkede şiir saýar özüň tilkide. Suhon öýler märekede jomartlar aşda bellidir. Rak sözi näme manyny aňlady? Men pikirimçe Ýat daş nätanış? uzak many. Daş uzak. Haklarda ýene mekin bolýan. Yok, neme de rak atma ayrılık bolýar. Aýralyk bolsa da Daş bolýar. Neme ayrılık bolsa da ýat bolýar. Çetde köp manyny aňlady ýa. Şu näme goşguda tanış bilen? Näme tanış bolýar? Yo, näme tanış bilen? Aýralygyň näde bu näme tanış bolýar? Ayrı ne ayran bolana. Daş da waldyrmy? ma mena da şu dogar ýa. O näme ýa şähre? Yok, şu daş da bolýar, dogry. Daş uzak. Benim Rak. külün. Yok, menkiden näl, ýöne şu rakın özü şu da ayrılık da. Rak çet daş. Yok. Çetde diýen duran many. many. Gutorlukly jogap daş uzakmy? No. Soňondan wah ýalňyşdym da diýmelerler. Soňky jogap niçin daş daş uzak. uzak? Siz hem şu jogapda dämi? Diňe ýat bolan bolsa näme tanış däldi? Ýöne ýat bolan bolsa ýadam ýer bilýär şu. Jogap. Ha, o ene şu daş uzak. Mehriban ileşler rak diýen sözi halifalar daş uzak diýip jogap saýladylar. Jogap dogry kap. Aýra düşme bolýar. Jogap dogry. Inniki sowalymyza geçeli, sowallarymyz azalya. Inniki sowal şeýle. Didar sözi näme manyny aňladýar? Bu söz bir türkmenne bir ogul perdende de goýulýan atlarda gabat gelinýär didar sözi. Şu didar sözi näme manyny aňladýar? Söýgü mähir, ýüz keşip görnüş, göz gaş, nur. Şeýle goşgan bardyr. Didarından ganym diýmen, söýmese de dönüm diýmen, näçe ýaksa ýannym diýmen, közüniň gurbany bolsam diýär. Didarından ganym diýmen. Men pikirimçe Türkmençilikde diýär, didarlaşdyk ýa didarlaşal diýilýär. Şoň üçin ýüz keşip görnüş. diýen jogap saýlaýar. Awa. Hak berdi siz. Didarından Didarlaşmak da o. didarından ganym diýmen, ýüz Yo, keşfinden doýdum. Ama didarlaşak şu doğru şu sözler şu. Şu jogabym saýlaýarmy? Yok, o benim. Onu çekeleşem durjak. Yok yok şu didar sözler. Didarına var oldum diýär. Ha, yüz keşfine var oldum. Keşfine var oldum. Gelle howur didarına var ettin diýerler de. Ha, ene gowy didar sözüni bir düşündürüşi bilen Awa. doğru jogaba ýakynlaşdyňyz ýa näme doğru jogap saýladyňyzmy? Gelin mehriban tomaşaçylar görelýär. Jogap dogry mı? Jogap dogry. Halifalar ýalňyşmadak bolýarlar. Berekella diýär. Inniki sowalymyz Arif sözi näme manyny aňladýar? Görogly Şadestanyny Ağacan araban gyýdyn mereýin diýen ajaýyp aýdymda şeýle sözler bar. Arif bolsaň habar algyn sözünden bakdygyňça gözüň doýmaz gözünden aşyk bolan behre alar ýüzünden ağacan araban gyýdyn mereýin. Arif sözi näme manyny aňladýar? Arif akıllı manydy. Bilimli, paýhatly, parasatly. Arif bolsaň habar algyn sözünden Ya Arif mi kamik? Yo Arif bolsun şu bilimli, paýhatly, parasatly. Mena şonu durýan. Ne o? Öylemi? Soňky jogabym şomy? Şu bolýar, ustada diýilmeýär Arif diýip şu.
Mehriban ileşir, arif sözü näme manyny anlady diýen jogabymyza halipalar bilimli, taýhasly, parasatly diýen jogab saýladylar. Jogap dogrmy ha? Berekella, jogap dogry. Ahyrky sowalymyz şeýle, hicran sözü näme manyny anlady? Jogaplar gaýgy hasrat, nägile, näradi, aýralyk, çydalyk, sabarsyzlyk, kanagatssyz. Şahynem garip destanyny baga seýlatly aýdymda da şu hicran sözi gabat gelýär. Şu bentde nerkes gözüň ýumyp gyýa bakmagyl, göz ýaşym sabr eyle sillek akmagyl, nala hicran çekip bagrym ýakmagyl, meniň ýarym bag seýlene geledir. Gaýry hasrat bolýar. Gaýry hasrat. Hicran. Hicran sözi. Aýralyk bilen Seredin halipalar. Nala hicran çekip bagrym ýakmagyl, meniň ýarym bag seýlene geledir. Nala hicran çekip bagrym ýakmagyl, Mümkinse nägile de bolmagy. aýralyk, jydalyk. şo jogap saýlaýan. Hak berdi siz? Gaýgy hasratyň murtura. Hicran. Nägile? Hakdan Yine bir okudan şu. Yine bir gede goşgyny okap berýän. Nerkes gözüň ýumyp gyýa bakmagyl, göz ýaşym sabr eyle sillek akmagyl. Nala hicran çekip bagrym ýakmagyl, meniň ýarym bag feýline geledi. Şu ben neme diýdi? Nägile bagrym ýakma diýdi, nägile bolma diýär. Mene gaýgy hasrat diýip aýdy. Men nägile bolýar, otursam onja bolýar. Otursam boýnalyk diýäňizmi? Jogap Ýok. nägile, näradi siziň saýlan jogabyňyz sizinki aýralyk, jydalyk. Ýok, gaýgy hasrat. Gaýgy hasratmy? Owo. Onu jogaplar kabul edäýilmi? Jogaplar kabul edýäs. Mehriban ileşir hormatly müşahitçiler, halipalar hicran sözi näme manyny anlady diýenmizde tersi aýry-aýry jogaplar berdiler. Jogap dogrymy ha? Jogap ikisiniň de ýalňyş. Men bir izden Aýralyk, jydalyk diýen manyny anlady. Ene köne sözler atly sahypamyzda hakberdagy halipalar käbir sözleňe manyny düşündik. Sahypamyz hakda pikirleňiz barmy? Dowam edeliňmi ýa Boldy diýil. ýok? Şu sahypany geljekde gepleşiklerimizde de dowam edeliňmi? öwrenlikli. Beňrat bugzatlar. Türkmen edebi Kazaklı mı? dili sözler. Ýaşlara hasam bolýar. Aslında kılık hatta öz nemäni bilmek, okanatdan ýatlamak, Beýniňi işletmek. beýniňi işletmek, hemme zatlara Pikirlenmek umuman adama. Onu men ýeňjyny glan edip durjak gel. Kiňde de sunat ýoluna ulusynyklar arzuw edýär halipalar janyna sawur. Ýa söhbetimizde bir kärdeşiňiz, dostumyz, döwürdeşiňiz, kärdeşiňiz bir Usat halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Gurbanowyň perdendi, şagirdi, bizim saadanyny dostlarymyzyň biri Şemsul Haq Gurbanow we Mehriban Kakasynyň akordeon saaduralyna bizim gepleşigimizde gatnaşyp ödüm. Ýörüýte gepleşigimizde Mehriban Kakasynyň dörejiligine degişli saatlardan gepleşigimizde getiripdir. Edil mümkin bolsa Şemsul Hakyň ýerine ýetirmegine bir saatlar bilen dowam edeliň. Ýygynyň sizem joşdyňyz güneş saatlarynarlar toparmyzyň ýerine ýetirmegine de ajaýyp saatlar bilen gepleşigimizde dowam edäýin. Elbetde bilen gollar. Mehriban ileşir hormatly müşahitçiler, Türkmenova tele ýaýlymagyny owalar saatlaşyny atlyp ýeşmede tomaş edin.
Mehriban ileşer hormatly müşaşylar Gahrman arkadamyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyň şeýle-de Gahrman arkadamyň saýasynda paýtatymyz Aşgabatyň görküne gör goşup oturan Aşgabat Meden Din Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýeňşenme unusyny hödürleýän o wagtlar saýlaşyň natly gepleşigimizde nebun Gahrman arkadamyň tagallasy bilen täzeden dikeldilen güneş fadanarlar toporunyň gatnaşmagyna şeýle-de gepleşigimiziň bugünkü hormatly mihmanlary Türkmenistanyň halk artistlary Hakberdi Allah Muradow şeýle-de Hakberdi Hudaýberdiýew bu gepleşigimizde gelip bir dörejülükler hakyny bir söhbet etdik. Bir öz dörejülüklerine meşhurluk getiren saat eserlerini bizden gepleşigimizde siz üçin ýerine ýetirip berdiler. Halipeler şu pursatda bir gepleşigimizde gelip gyzykly söhbet edenligiňiz üçin owadan saat eserleri dinleýijilere ýetirip bereniňiz üçin dörejülük toprumynyň adyndan size sag bolsun aýdýas. Maşgalaňyz abad bolsun. Sunat ýoluny öňe gidişlikler geljekde de bir Mehriban arkadamyzy döwrümizi wasp edýän bir owadan saat eserleriňiziň höwüriniň köp bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýas. Geljekde Mehriban arkadamyzy owadan aýdymlarymyz bilen, saatlarymyz bilen ak ýürekden halal zähmet çekmek biziň her birimize meýesser etsin. Sağ ol. Sag bol. Prototun peýda format arkadamyň köp sağ bolsun aýdym. Edýän öňümni täze şähertler ýetişdirip, täze eserler ýetişdirip, bede wagtly Türkmenistan format arkadamyny wasp edýän aýdymlar bilen, saatlar bilen beýendirjekdigimi inanýarýan. Başga ýypamy hormat arkadamy beren taşyňyz aman bolsun, il ýurt dünýä ähmetli işleňiz elmdäme rowaşlyklary beklendim. Bize her bir işte mektep görelli bolup duran Gahrman arkadamynyň janynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elmdäme rowaj almagyny tüýsürügimden dileýär. Goý Gahrman arkadamynyň janyny sag bolsun. Köp sag bolun halipeler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şu Gahrman arkadamynyň biz medeniýet sunuwady işgärlerine döredip berýän mümkinçiliklerinden geljekde de ýerlikli peýdalanyp bir döwrüň sesine ses goşup Mehriban arkadamynyň bir ýurdumyz üçin bir dünýä görellilik alyp barýan, bir durmuşa geçirýän, beýik işlerini wasp edýän bir owadan eserleriňiziň höwüriniň köp bolup bir halkymyza, Mehriban arkadamyza ak ýürekden hyzmat etmekde bir size de ulu üstünlükler ýar bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýasyny şeýle ajaýyp arzuwlar bilen nädir şu ajaýyp saat eseri bilen gepleşigimizi jemläýär. Biz pursatda bize ähli wagtda görelli bolup duran, halipa bolup duran ustadymyzy, medeniýetimizi galkyndyran, türkmen sunuwatyny arşa çykaran Gahrman arkadamyza gepleşigimiziň şu pursatyny ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Bize işlemäge, ýaşamaga ähli mümkinçilikler döredip berýän Gahrman arkadamynyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Dünýä görellilik, beýik işler elmdäme uly rowaşlyklary wetsensin. Gahrman arkadamynyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp ilimizde bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Mehriban ileşer hormatly müşaşylar şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz gepleşigimizi jemläýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtly saglaşamyzok. Ýene de alajak bir hepdeden türkmen we tele ýaýlymyny o wagtlar saglaşyny atlyşmada görüşýänçä hoş wagtyňyz.